öz arrygyn har eden kişi arrygyna zar bolar. Nakyllan. Öz arrygyn har eden kişi arrygyna zar bolar. Yönekey söz däl bir söz, üýön akyldar bolar. Bil baglama agyara, her nätten agyar bolar. Özüň kydura bilmez, gamynyň gamhar bolar. Eger şeýde bilmese, binamys biar bolar. Her ýagdaý, her halyňda unutmagyn Allahy. Sözüň dogry bolan soň diýip durma Allahy. Üstüňden bir ýel ötse ýeňil tutma kelläňi. Bilersiň gaýra düşüp beren munyň pelläňi. Häki pankaranmasyň, itten meter hor bolar. Soňuna bir oýlanmyn, her iş etmezden ozal. Bilgin gadryn ýaşynyň ellen gitmezden ozal. Agybatyn pikreyle iman ýutmazdan ozal. Gasgyn aç börlerden gabap diýitmezden ozal. Olar etiň ýen soň tüňk gemrerler şor bolar. Bar onunla barlaşıp günne didar ederler. Tiňekler bala özün köp haridar ederler. Ne tanışlar tanışıp tanışlar yar ederler. Yöne yadyňda bolsun har günüň har ederler. Gulap galar teoreň ýene özüňki yar bolar. Şeýle bolsa adamzat gonmagyn bonuňa, habardar bol geljeňe gynanmagyn düýnüňe. Öňlere bir oýlanmyn kim ýetipdir gynyňa, ýene de şolar ýeter gamynyň gamgynyňa. Ýörtjek ýallar ýörter, ýöne soň bidar bolar. Günne didar et ýerler aýda ýylla görünmez. Bal süýjüde giden soň siňeklerem urunmaz. Tanış ne tanış bolar daşdan salam berilmez. Can ýen miman bolup ertir turup gerinmez. Öňküje ogul gyýdyň aýalyň gamhar bolar. Bu sözleri bilewer, ey adam ýykylmakan. Narkyň bir derem bolup ölmezden öň ölmäken. Her alkymdan bir gözdäp ýyle benne bolmakan. Nawgan ullan ýad edip hasratyna solmakan. Bilseň päliňden gaýdyp belki adyň är bolar. Bilibetseň her işi ýalňyş onna ad bolar. Dana bolsaň daşyňdan danalar perwaz bolar. Görejin gysga bolsa çekdirdigiň näd bolar. Özüniň kin bileniň pikri aýdyň baz bolar. Öz arrygyn har eden kişi arrygyna zar bolar. Bu söz sinelermizde urup gelýän sözlerwi, dünýäň ajy süýjüsini görüp gelýän gözlerwi, öz arrygyn har eden garyp gelýän ýüzlerwi, aňyrdy könelere barıp gelýän duzlarwi. Dur dosty, bilmedim näden duzum şor bolar.